Sol 4 buyruk ayet-i kerimenin 4 buyruğunun birinci buyruğu näme? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu sabiru dedi. Ey imanlı benneler, siz menin beren belalarıma sabredin. Yani her hili kıyınçılıklar beren o finak dünyatı mı? Şol finak dünyatını näme berse, asman belası mı, yer belası mı, su belası mı, ot belası mı, şoňa meňdeş näme görünmez belalara Allah'dan gelýär. Allah Taala sine ýa-bi diýip şol belalara sabretmeklik ana Allah Taala'na we hakyky şükür eden Allah'ın tanan adamyň häsiýeti. Allah Taala bu ayet-i kerimeni aýtdy. Peygamber aleyhissalatu vesselam muňa binaen aýdýa, meniň ummatym şeýle bir ummat, üstüne Allah'ın rahmeti inen ummatdır. Meniň ummatym Allah'ın rahmetine duçar bolan ummatdır. Meniň ummatyma ahiretde azap berilmez. Meniň ummatymyň azabı şu dünýäde bolar diýip. Bak, o dünýäde azap berilmez, şu dünýäde beriler azap diýipdir Peygamber sallallahu meniň ummatyma. Bu dünýäni kıyamet mahşer gününi dowdy hoduny yakmadylyk üçin şu dünýäde o adajyk kynçylyklar, adajyk bir kesellikler mi, bergidarlyk mi, bir açyk ýoksulluk mi, şoňa meňde statlar bilen Allah Taala fiini eder diýär. O şol kynçylygyň netijesinde de kafiye diye, kifaye diye näme? Kıyamatda yakmadylyk üçin. Elbette imanly adamlaryň gurrun. Hadis dowam edýär. Meniň ummatymyň üstüne yer titremeler, zilzileler, yani yer titremeler, belalar, fitneler, ölüşükler geler. Şu azaplar bilen ahiret azabından meniň ummatym gutular diýär. Sadaka Rasulullah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadis-i şerifi. Onun için şeyler düşünceli adamlar ol ya, bir adam kynçylykda bolsa ay lagnata duçar bolan adam da falan haram işe diýýärdiňi görýärmi, lagnata duçar boldy. Doğru haram işeden boldy, haram işin netijesinde Allah Taala bir kynçylyk berýändir. Emma bir adam kynçylykda bolsa, şu adam Allah'ın düşmanyny tanamaly. Tersine Allah Taala şu adamyň feýen soň dowdy hoduna yakmajak bolup şu dünýäde bela berýär. O düşünür, kynçylykda bolsa maňa sığynar, meni köp ýaklarda şeytandan daş durar diýip, benden hersiniň öz ýüregine göre, hersiniň öz niyetine, päline göre özüne has bolan o Allah'a ayan o belalar, kynçylyklar berip. Onun üçin bir benne belalyk berýärmi, kynçylyklar berýärmi? Käbir iki ýeke düşünjeli adamlar bar da, bir adam kynçylykda bolsa, şu adam Allah'ın düşmany diýip düşünýän adamlar bolýar. Allah bela berýär, erwet adam ýok. Peygamberler erwet adamdymy da Allah Taala bela berdi. Peygamberler erwet adamdymy da Allah Taala olara kynçylyk berdi. Ýok, feýen adamdy. Pikirlenip görüňe diýip jemaat wagtlarda eşdiýän soňra Adam aleyhisselamdan Muhammed aleyhisselam şen bolup geçen peygamberleriň her biriniň bir aýry çeken kynçylyklary bar. Meselem Peygamber aleyhisselam öz agalaryndan ynjady. İsa aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Musa aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Yunus aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Eyyub aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Davud aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, Nuh aleyhisselam öz oğullaryndan ediyet gördü. Lut aleyhisselam öz kowmundan ediyet gördü. Hersi bir hil belalara çarpıldı. Şu hersi bir meňdeşdädir köpüsi şolong. Hersi bir hili. Şu ahir zaman ümmet Muhammediye şol bir ibret. Haýsy bela başyna gelsin, tarihi teretdir, şol bela başyna gelen bir peygamber bardyr. Sen etmeli lazım, şol peygamber, şol bela gelenne Allah'a nähil dogurdur diýip, sen şoňa göre terbiye we ibret almaklyk sen borçun. Gefel bolanda Eyyub aleyhisselam ýa-la gurtlap ýatypdy. Anzap yatıptı, yara düşüptü en namına. Sabretti, sabrın neticesinde näme? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Bet hakikatten her bir kynçylygyň ýerinde iki tane gowluk bardyr. Hakikatten her bir kynçylygyň ýerinde iki tane gowluk bardyr. Allah Taala şu ayet-i kerimeni İnşirah surasyny iki gedek tanaya. Allah bir gedek aýtdy, oturdu dämi? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusran. Şu bir ayet iki gedek gaýtalaýar. Önemli bir zat. Onun üçin aklymyzy işletmeli. Her bir kynçylygyň ýerinde bir gowluk bar. Tokman bu dünýäde gowluk, bu dünýäde gelmän şo kynçylygyň adam ölübem gidip biler. Ol kast edilen gowluk, esas gowluk haçan gelmeli? Esas gowluga biz musulmanlar haçan garaşmaly? Kıyamet mahşer gününde. Hatta meydançasında Peygamber aleyhisselam bol veren pirin awwal gelip sana eýe çykyp, soň Peygamber aleyhisselam, "Ya Rabbi, meniň ummatymdyr şu. iki ýeke günäs bar bolsa afwede berdi, Hudaý Taala'dan bizi dilep almatyna şefaat şu." Bu Allah Teala'nın rahmet edip cennete koymadı, cennet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşusu olmaklık. Bu Allah Teala'nın